Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel Türkmenistanyň öz türmelerine daşary ýurtly diplomatlaryň baryp görmeginiň mümkinçiligini diskussiýa etmäge razy bolandygyny aýtdy. Merkel bu barada 29 awgustda Berlinde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bilen duşuşynyň ýa-ni bilelikde geçirilen medeniýet konferensiýasynda aýtdy. Germaniýadaky türkmen-german gepleşikleriniň jemleri barada Kerdeşim Sehranyň berjek maglumatlaryny dinleýälim. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel Türkmenistan daşary ýurt diplomatlarynyň türkmen türmelerine baryp görmegine ruhsat bermek ähtimallygyny geňişme kabul etdi diýdi. Bu barada Merkel 29 awgustda Berlinde Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bilen geçiren bilelikdäki medeniýet konferensiýasynda şeýle diýdi. Und das, was wir konkret besprochen hatten bezüglich der Möglichkeiten des Besuchs von Gefängnissen. Biz daşary ýurt diplomatlarynyň Türkmenistandaky türmelere baryp görmegine ruhsat berilse gowy boljakdygy barada geňeşdik. Prezident Berdimuhammedow bu mesele barada häzir daşary işler ministrleriniň maslahat etjekdigini wada berdi. Soňra halkara diplomatlary türmelere aýlanyp ol ýerdäki ýagdaýlara syn edip bilerler. Im ersten Schritt auch erstmal auf Diplomaten, internationale Diplomaten, und darüber werden unsere Außenminister sprechen. Diýip Merkel aýtdy. Berdimuhammedow Merkel bilen geçiren gepleşiklerinden soň ýurtdaky adam hukuklarynyň ýagdaýy we daşary ýurt diplomatlarynyň türkmen türmelerine baryp görmek ähtimallygy barada berilen soragy şeýle jogap berdi. Türkmenistanyň adam hukuklary barada aýdylaryna onun milli, ýagny garaşsyz ösüşi elbetde mühim yerli demokratik ýörülgeleri eýerýär. Olar şugun kanunçylyk ulgamyny täze reformalaryň we özgörüşlikleriň diýerilgesi bolup durýar. Biziň kanunumyz hut syýasy, ykdysady we men şeýle diýerdim. Sosial ekologiyam adama münasip durmuş derejesini üpçün edýän, beýleki köp hukuklary kepil geçmegine niýetlenen. Şeýle dol siz maňa aýdyň, dünýäniň haýsy ýerinde, haýsy ýurtda şunkugün her bir raýat üçin elektrik togunyň, suwuň we üstesine kommunal hyzmatlarynyň muhtygyny gördüňiz diýdi. Nemis resmiýetiniň Azatlyk Radiosuna beren maglumatyna görä, duşenme güni Berdimuhammedow Germaniýanyň döwlet sekretary Uwe Beckmayer bilen hem duşdy. Germaniýanyň ykdysady meseleler we energiýa ministrligine geçirilen duşukda Beckmayer Türkmenistanyň adam hukuklaryna değişli meseleler barada gurrun gozady diýip Germaniýanyň resmi saýtdy. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän Human Rights Watch guramasy Berlini Türkmen prezidentine ýurtda hökümetiň syýasy garşydaşlaryny gizlin tutsak etmek praktikasynyň el çekmegi, Azatlyk Radiosynyň tutsawlykdaky habarçysy Sapar Mehmet Nepesguliýowyň azatlygy goý berilmegi we raýatlaryň ýurtdan erkin çykmagynyň edenetdilikli öňüni almagy besetmek üçin basyş görkezmäge çağırdy. 25 awgustda ýaýradylan beýanatda dünýä derejesindäki lider Merkel üçin Türkmenistanda öz hökümeti bilen düşünşip bilmeýän adamlaryň arkasyny almak üçin bu bir seýrek duş elýän mümkinçilik. Merkel Türkmenistanda repressiýanyň soňuna çykmagyň zerurdygy barada göni we netijeli gepleşikler geçirmek üçin bu mümkinçiligi sypdyrmaly däldir diýilýär. Şeýle de beýanatda Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanda tutsak edilen ştatdan daşar habarçysy Sapar Mehmet Nepesguliýowyň ykbalyna üns çekilip onun ırga aýplamalar esasynda sud edilenligi we türme tutsawlugyna hökm edilenligi aýdylýar. Merkel we Berdimuhammedow iň soňky 2008-nji ýylda Berlinde duşupdylar. Germaniýa Türkmenistanyň Ýewropa Birleşigindäki iň uly söwda hyzmatdaşydyr. Bu iki ýurduň arasyndaky söwdanyň möçleri 2014-nji ýylda 466 milyon Amerikan dollaryna barabar boldy. Germaniýa Türkmenistana maşin we beýleki industrial önümleri eksport edýär. Şeýle de Türkmenistan Germaniýanyň Gazagystandan we Özbekistandan soň regiondaky 3-nji uly söwda hyzmatdaşydyr. Kerdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk Radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz.
Özbekistanyň prezidenti Islam Karimowyň ykbaly 30 awgustda hem nämälim galýar. Özbekistanyň hökümeti onuň anyklaşdyrylmadyk näýetligini sebäpli keselhana düşünligi barada habar bermeginden soň 2 gün geçen soňam resmi maglumat bermediler. Medeniýetde gapmagarçylykly maglumatlar peýda bolýar. Fergana Täzelikler agentligi ada agzalmadyk çeşmesine salgylanyp Karimowyň ýoğulunlygyny habar berdi. Beýleki habar çeşmeleri şol sanda Orsiýetiň Interfax agentligi onuň diýridigini habar berdi. Munyň bilen bir wagtda Karimowyň ornuny kim tutur diýen sowal hem orta atylýar. Söz nowatyny kardeşim Hudaýberdi halla berýär. 78 ýaşly prezident Islam Karimow keselhana düşülýäri Özbegistan howsuzlyk ýagdaýy başdan geçirýär. Karimow beýne gan inmeden ejir çekýär. 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň çökmegi bilen garaşsyzlyga çykan ýurdy dolandyryp gelen ýeketäk lideriň ornuny indi kim tutur? Özbegistanyň konstitusiýasyna laýyklykda eger prezident öz wezipesini ýerine ýetirip bilmese, onuň ygtyýarlygy 3 ay möhlet bilen parlamentiň ýokary palatasynyň başlygy häzir köp tanalmaýan Nigmatullah Yuldaşew öz üstüne almaly. Giňrek alanynda da bu gurda ileri tutulýan sany uzun däl. Ol diňe 3 adamdan ibarat. Köpleriň pikiriçe miras düşür. 2003-nji ýyldan bäri hökümeti başçylyk edip gelýän 58 ýaşly Şawkat Mirzizayew. Ol Karimowyň watany Samarkand vilayaty bilen goňşy Jyzak vilayatyndan. Ony Jyzakly tire taýpalar gollaýarlar. Samarkandlylaryň hem onu gollamagy ähtimal. Karimowyň hassahana düşündi baradaky ýeketäk resmi beýanatyň Mirzizayewiň ýolbaşçylygynaky ministrler kabinetinden berilendiginiň uly ähmiýeti ýe bolmagy ähtimal. Tanqidçilerin käbirleri Mirzizayewi pikirlenmekden agressivlige ýakynrak diýip häsiýetlendirýärler. 1996-njy ýyldan 2001-nji ýyla çenli Jyzakda vilayet häkimike onuň vilayetdäki ýagdaýdan zeýrenmäge milteden adynyň bir daýhana fizik taýdan hüjüm edenligi aýdylýar. Özbegistanyň ýokary derejeli resmiýetleriniň arasynda Mirzizayew beýni dälle ýumruk hökmüne garaýarlar. Muňa onuň prezident bolmagynyň öňüni bökdürmezligi mümkin. Ýöne käbir synçylar, eger ol prezident bolsa, onuň hökümeti giňden tanqidlanýan Karimowyň hökümetinden has repressiw bolar diýerler. Karimowyň ýerini almagy mümkin ýene bir adam, Maliýe ministri 56 ýaşly Rustam Azimow. Azimow Daşkentli we Daşkent tiresinden. Ol 1999-njy ýyldan bäri maliýe işleri bilen ilteşikli dürli hökümet wezipelerini boldy. Azimow Mirzayevden has çylşyrymly şahsiýet diýip garalýar. Onuň daşky dünýä bilen iş salşmakda has köp tejribesi bar. Azimow Özbegistanyň Milli Bankynyň daşary işçiligine ýolbaşçylyk etdi. Hökümdar bolmak ähtimallygy o diýen ýokary bolmadyk. Milli Howpsuzlyk Komitetiniň başlygy 72 ýaşly Rustam Inoýatow. 1993-njy ýyldan bäri bu komiteti ýolbaşçylyk edip gelýän Inoýatow Özbegistanyň iň gudratly adamlaryndan biri hasaplanýar. Ol Daşkent tiresine degişli. Inoýatowyň ýaşynyň uludygy onuň prezident bolmak ähtimallygyny goşatsa da, onuň täze hökümete geçiş prosesinde rol oynamak mümkinçiligi ýok däl. Inoýatow hökümdar däl, beýlekileri hökümdarlyga getirýän adam diýip garaýarlar. Käbir habarlarda Inoýatowyň Mirzizayew bilen gatnaşygynyň gowdugy aýdylýar. Şol sebäpden onuň Özbegistanyň geljek prezidenti bolmakda Mirzizayewi gollamagy mümkin. İkisi de Daşkent tiresinden bolan üçin Inoýatow Azimowy goldap biler diýen pikir logika has ýakyn görünse de taýpa tireleriň arasyndaky deňagramlygy saklamak aňsat däl. Şol sebäpden asudalygy saklamak üçin Azimowyň mehrinden geçilmegi mümkin. Kardeşim Hudaýberdi Halynyň maglumatyny dinlediňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepliýär Azatlyk radiosyny habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz.
30 Awgustda zor bilen yitirim edilenlerin pidalarynyň halkara güni bellenýär. Birleşen Milletler Guramasy zor bilen yitirim edilmelerin global problemasyna öwrülendigini belleýär. Bir wagtlar harby diktaturanyň önüme bolan zor bilen yitirim edilmeleri şuun içerki konfliktleriň çylşyrymly ýagdaýlarynda amala aşyrylyp esasan garşydaşlar babatyndaky siýasy repressiýalar üçin ulanylýar diýilip Birleşen Milletler Guramasynyň maglumatynda bellenýär. Türkmen türmelerinde direksiz ýitenleriň sanawyny ýöredýän olary diri görkezdiň atly halkara kampaniýasy şuun tutsak edilen soň ykbaly nämälim galyanlaryň tasdiklanan sanawynyň Türkmenistanda 87 adamdygyny hakykatda olaryň sanynyň 100den geçýänligini aýdýar. Türkmenistanda direksiz ýeten hasaplanýan tutsaklaryň ýene biriniň ýaňy ýakynda ýogulanlygy barada habar berildi. Olary diri görkezdiň atly halkara kampaniýasyny alyp barýan adam hukuklaryny goraýjy guramalar zor bilen ýitirim edilmeleriň pidalarynyň halkara gününe gawatlap ýaýradan beýannamasynda Türkmen türmelerinde direksiz ýeten hasaplanan adamlaryň jesetleriniň soňky aýlarda garyndaşlaryna berilip başlananlygyny aýdýar we olaryň gören gözgini ýagdaýda bolanlygyny habar berýär. Kampaniýanyň guramasy Юрий Джебладзе Азатлык радиосына şeýle diýdi. Самый последний случай это Викиль Дурдыев. Iň soňky waka Vikil Durdyýewiň jesedi awgustyň başlaryna garyndaşlaryna berildi. Ol 2002-nji ýylyň noýabr wakalary diýip atlandyrylýan ýagdaýlardan soň ilkinji bolup tutsak edilenleriň arasyndady. Şeýledi öňkü polkownik Aman Durdy Anny Sehadowyň jesedi şu ýylyň fevralyna garyndaşlaryna berilipdir. Biz näme üçin tutsaglaryň jesetleriniň garyndaşlaryna berilmegine aýratyn üns berýäs. Sebäbi bundan ozal siýasy sebäplere görä tutsak edilen adamlaryň jesetleri berilmendi. Jesetleriň berilip barlanylmagy direksiz ýetenleriň ykbaly barada ýeketek resmi tasdiklama bolup durýar. We sanawdaky onlarça adamyň ykbalyny, saglygyny diňe türkmen häkimetiniň жогапкердигини tasdiklaýar. Это означает, что власти страны несут полную непосредственную ответственность за их судьбу, за их здоровье, за их жизнь. Dip Юрий Джебладзе aýtdy. Türkmen hökümeti ýurtda siýasy tutsaklaryň ýokdugyny aýdýar we zor bilen ýitirim edilmeler meselesini agzamaýar. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalary bolsa Türkmen türmelerinde onlarça adamyň direksiz ýetenligini, olaryň köpüsiniň 2002-nji ýylyň noýabr aýynda şol wagtky prezident Sapar Murat Niýazowyň janyny kast etmäge synançyk diýilip Türkmen häkimetleri tarapyndan atlandyrylan wakalara gatnaşmakda aýplanyp tutsak edilen adamlardygyny belliýär. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyny dünýäniň dürli regionlarynda adamlaryň zor bilen ýitirim edilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň artmagyna aladylanma bildirip 2010-njy ýylda ähli adamlary zor bilen ýitirim edilmeginden goramak boýunça halkara konvensiýasyny kabul etdi we her ýylyň 30-njy awgustynda zor bilen ýitirim edilmeleriň pidalaryna raýdaşlyk bildirmek boýunça halkara gününi bellemegi karar etdi. Gepliyer Azatlyk Radiosy, hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň Liwap vilayatynyň dostluk etrawynyň Ýeňiş Daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy öz ýaşaýan ýerinde agyz suwuň gytdygyny, zeý suwlaryň ekin meýdanlaryny basyp zaýalaýanlygyny, töwerek taşyň hapadygyny Azatlyk Radiosyna görüň berdi. Habarçymyz Sultan Atçylowanyň geçiren bu söhbetdeşligini dinleýäli. Dostluk etrawynyň Ýeňiş Daýhan birleşigi. O ýerleriň ýagdaýy şuňkünde onçakly gowy däl, hapaçylyk, arasy suwmyzdan geçýär, aryklarymyz gazylan ýok. Hapa, weý suw geçýän, weý aryklarymyz gazylan ýok. Meleklerimizde ekin bolan ýok, weý çykýar, jaýlarymyz zaýalaýar, weý suwlary, daraxtlarymyz gurak gitdi, ereklerimiz, üzümlerimiz gurak gitdi. Meleklerimiz ese şor çykyp ýatyr. Garaz şu kalhozumuzda nämedir bir iyi ýok ýaly. Hakykatda iyi ýok. Hapaçylyk, musur, zirdibil. Şuna näme üçin gödäwçilik ýogyn Daýhan birleşiginiň başlyklary, ýa-ni geňeşleriň başlyklary, ýol başçylary bolmaly. Şular tertip düzgüne obanyň arasaçylygyna tereden oklarmy? Ýok, tereden ok. Hiç hil tereden ok. Diňe özleri üçin midir, näme üçin tereden okşalara? Adamlar özleri öz güllerini görýär, melleg işleýärler, melleg işlejek bolsaň wäh çykyp ýatyr, wäh aryklar gazylan ýok. Hiç hil aladeden ýoklar. Halkyň özü
Ulağı varlar yakirağa çıkarıp dökýärler, şeýle haryklara dökýärler. Suw ýören ýok, suwlar akan ýok. Akıldıran yerler hem açılan ýok. Suwlaryň. Şoň ýollar gowru açylan ýok. Gödäwçilik etmeli ýol başçylar obada ýaşaýarlarmy? Şolaryň öz töwerekdaşy nähili? Ay öz töwerekdaşam şu biziňki ýalyk. Hiç hili nemes ýok. Arasatçylyk köçelerimizden aylanan ýoklar. Şu ýaşaýjylaryň şu ýerde beli şöýdip oklap obany hapanamagına nähili düşünýäňiz, nähili garaýaňyz şoňa näme üçin ilat bir öz arasatçylyk hakda alady eden o? Meň düşünçimçe bizim öz halkymyzam arasatçylygy hiç saklan ýok. Özlerinde. Ondan da şaram. Şol owamyzyň başlyklarym fereden ýok. Olardan görüp öz halkymyzam şol zerdibillerini ýeten ýere zamap ýörler. Owadan uzakrakda şol bir musurlar dökerýänek yer edilen ýok. Şolar musurlar dökerýänek bir ýol başçymyz bir maşina traktor beren ýok bize. Şoň üçin halkymyz köçelere dökýärler, arıklaryň içine dökýärler we arıklarymyza dökýärler. Hemmesini jemläp aýdamda hapaçylyk. Şu hapaçylykdan bir ýanky ýokanç keseleriň ýüze çykýany görnýärmi? Ýokanç keseller esasan hapaçylykdan bolýar. Şular ýaly keseller bile keselýän ýaşaýjylar köpmi? Inçe kesel bolýanlaram bar, sarlama keselen bolýarlar. Şol hapaçylygyň hasabyna bolýar şu keseller. Çagry, oňa bolsa halkymyz düşünen ýok. Habarçymyz Sultan Açylowanyň Türkmenistanyň Liwap welaýatynyň dostluk hitrawynyň Ýeňiş Daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada maglumat, pikir paýlaşmak isleseňiz azadhabar.com websaýtymyza, şeýle-de Azadlyk Radiosynyň Facebook, Wkontakte we beýleki sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna siýahat ediň we tesvir ýazyň. Azadhabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derwezen .net ýa-da qaragum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon we elektron poçta arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Azatlygy line ulgamynda Osmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Demirgazyk Owganistanda howpsuzlyk ýagdaýynyň ýaramazlaşmagynyň aýal gyzlaryň durmuşyna hem öz täsirini ýetirýänligine halkara guramalary üns çekýärler. Aýallaryň hak hukuklarynyň depelenýänligi olaryň gynamalara sebäp bolýanlygy aýdylýar. Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulemradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Awganistanda howpsuzlyk şertleriniň ýaramazlaşmagy bilen bir hatarda aýal gyzlara garşy zorluklarym artypdyr. Aýal gyzlar öz janyny kastetmäge mejbur bolýar. Aýal gyzlar maşgala gynamalaryna da duçar edilýär diýip Awganistanda insan hukuklarynyň goragy boýunça özbaşda komissiýa atly gurama tarapyndan ýaradylan hasabatda ma'lum edilýär. Adam hukuklaryny goraýjy özbaşda guramanyň sözçüsi Rafael Labidaryň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä, Demirgazyk Awganistanyň wilayatlarynda şu ýylda 2600-den gurrak aýal gyzlaryň gynamalara duçar edilendigi hasaba alınıpdyr. Hakykatda bu sanyň has köp bolmagy ahmal. Sebäbi oba yerlerde ýaşaýan aýal gyzlar öz başyna düşen kynçylygy beýan etmeýär. Etrap yerlerde aýal gyzlara garşy bolýan zorluklar barada bize maglumat berilmeýär. Jeňçiler hem aýal gyzlar we çagalara wahym salýar. Yerli ýaraglar tarapyndan aýal gyzlar zorlanýar diýip beýdar aýtdy. Awgan türkmenleriniň arasynda hem aýal gyzlar gynamalara duçar edilýär. Durmuşa çıkaran gyzynyň adamsy tarapyndan urulyp ýenjilendigini Ýusufaga görünmerdi. Ahwal bijagyň iň kiçik gyzym. Urýaram, söýüyorum, bir zat diýse, ben seni pul aldym. Muhtaram ýok. Gepli sagym üstüne gakyp otyr. Gözüm alnydam gakyp otyr. Täne dam etdi. Barsak meni öldürmän. Men ajalmagarda şöýdip aglap ýapşy. Gyz doguny giýusynyň gynamalara duçar edýändigini Zeynep aýdýar. Senden çimen yok falan gittin diye baran falan çevelep urdun. Ocaň başyna bir dep gula urdu. Besin düşün sorunun biýomyň çygynyň tutup götüren film men gitdime geldi. Dogany körüň bolmadyk aýaldan urup haýwanda
Awganistanda ayal gyzlaryň ýagdaýyny gowlandyrmak üçin hem alada edilýär. Şol ugurda insanperwer guramalar hem kömek edýär. İnsan hukuklarynyň goragy boýunça özbaşda komissiýanyň Demirgazyk Awganistandaky bölüminiň jogapkary Seyit Muhammed Sami'nin aýdýyşyça bir aýyň dowamında ayal gyzlaryň ýanylmagy barada 60 waka hasaba alınıpdyr. در این مالوات قضایی بیشتر از سر پول دارید. محاکمات صحرایی، تجاوز، قتل قرار میده. Hususan Serpil vilayetinde ayal gyzlara garşy ýowuzlyklar dowam edýär. Vilayetin Köstanat adly etrabynda bir aýalyň jeňçiler kellesini kesdi. Ençeme aýal jinsy zorluga uğrady. Şeýle zorluklara çydap bilmän ayal gyzlar öz janyna kasd edýär. Käbir ayal gyzlar öz maşgaly agdasy tarapyndan öldürildi. Ayal gyzlary zorlan jinayatçylaryň hiç birem heniz tutsak edilip jogapkarçylyga çekilmedi diýip Sami belledi. Serpil vilayetinin ayallar boyunça adarasynyň başlygy Hanym Nesime Arduň aýdyşyna garanda bir aýyň içinde 43 ayal özüniň gynamalara duçar edilendigini bildirip bu idara ýüz tutupdyr. Etraplarda ayal gyzlara garşy bolýan zorluklaryň köpsinden biziň habarymyz ýok. Jeňçiler ayal gyzlary bekanun jinsy gatnaşykda aýplap öldürýär dip Hanym Ardu ma'lum edýär. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan ulum Awganistandaky habarçymyzyň maglumatyny dinlediňiz hormatly radio dinleýijiler. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerinde gozgalýan meseleler barada goşmaça maglumat almak ýa-da öz pikiriňizi ma'lum etmek isleseňiz biz bilen habarlaşyň. Azatlyk radiosy bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383 Goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçen ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383. Yeni bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosy siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil ýetýär. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.